Salam hormatly vatandaşlar, здравствуйте, дорогие turkmenistanцы. 15 oktyabrda Kazakistan'a summit geçti. Şonu Serdar Saçan kaptanlaki götaçan protokolçuk var. Götüne depilip uçtu şotayda. Ondan ön şol birden bir pikir edemezinler. Hawda nigelik äris çıkardı bolin. Munam işten ayırsan şunlara tesir edebilýär diýip pikir edemezinler diýip saklanmalyk diýordum Serdar Saçak. Sana da var entek, dur howlukma sen. Sen howlukma. Ahiram ýende bardın bolu Kazakistan'a na bir ýanky hemmeniň daşynnaky var bu adamlar. Näme bildiňe sizlerden daga. Gulurodlar onu sen şotaydan ayırdın. Raşit Meretov, men sana da duýduraýyn. Ol arada men çykyş edip aýtdym, men seni aýrýarlar diýip aýtdym, men sen ýerilip ýörsiň otady kabminiň öňünde. Ha? Kim meni aýrar? Nirek gidersin sen? Aýrarlar o. Sen aýrylmaýanyň sebäbi senin galarsın. Ol hakda söz ýok. Sen galarsın, ýöneýini bar, ol bilýärmi sebäbi? Ya Hacıyev, ýa-da şu ýanky götaçan protokolçuk teň ýerine gelmeli. Sen şoň üçin galýan. Düşündiňmi? Sebäbi sen indi özüň ýadadyň ol işden, sen onu oňuroňak. Sen saglyňa metenaňy. Düşündiňmi? Indi bir muny işden aýyrdylar, bu bir ýanky götaçanyň bir garnaşy var. Seulda işläp beren Koreýada. Aňyrdan gelýär bir şun garnaşy işläp aňyrda firma açyp muň puluny aňyryk akdyp ödem mara hem Koreýanyň bir antowgullygyny işle hem Türkmenistanyň antowgullygyny işläp beren adam. Oň ady Altıyev döwletgelli. Şol Altıyev döwletgelli geline bir topor pully hemmeýre pul sokuşturup gördü. Bir Hramowdan maşapda aşak eýlek beýlek menbe prokuratura bularyň hemmesine pul berip gördüler. Bolin inni mesele çözüldü da sebäbi bir Serdar Saçak garaşylmadyk ýagdaýda şu öz üstünden gülüşülýänligini şotayda sammitde bildi. Gitjek ýeri ýok. Inni şu götaçan protokolşun birden aýallary var, öýleneni var. Buna birinji maşgalasy ýanky şol Abdullayewa diýäm, näme şol ýanky tegudy şol okudyp ýör ingliz dilini. Onu işden aýrypdyrlar. Emma onu etmäkä şol ýanky sen şol birinji aýalyň senden talap edip öz aýallygyny var Guljahan Abdullayewa. Bol Ahaltekinski etrap diýämi, näme Ahaltek etrapdamy şotadyk propiska bölümiň başlygy bolup işläp ýör. Hemmeni titredip ýör. Sen şeýle güýçlümi? Götaçan. Ha? Sen goýan adamdan lara özlerini lara edir bir asmandan inen ýalyp bir heli özüni alyp barýarlar. Ondan sen beýleki ikinji aýalyň bardy. Götaçan. Ol Çeçenmi näme Kavkazly? 3 mi 4 çağma o pahyra gaçdy utonjundan. Indi gitdi. Ondan başga bir topor. Indi sen şol zatlary edip ýörsiňe görýärmi? Ahyry şol sen bilmele bu zatlary. Ahyry şoň üstünden baryljagy belli. 40 gydyran bir bidirer diýerler. Senin şol aýallaryň, onuň oýnaş gyzlaryň, onuň bulary sen hemmesini ekläp ýörüň, pul nerden tapýan? Sebäbi sen bilen bir Saçan can penasy, baş can penasy Meredov. Oda ikiňiz siz şoň gapdaryna 5 minut ýöne şol guruluşmak üçin $300,000 töläýmeli. 50 minut guruluşsa şol $3 milyon bolýar. 10 etse. Elbette siz oňa puluňyzy näme etçeňizi bilmeýär. Ýöne deň paýlaşýaňyz. Sena kakdylar. Ýöne düşnüksiz da indi semez Saçak. Men sana diýen Serdar Saçak. Onu näme üçin saklap ýörsiň? Men aýtdym, şol atellerde deň ýagdaýda şuň ödüm bar. Sen can penam. Meredov. Ha? O da var. Ondan
ol atelin başlığı olup işläp ýören Ogus Kent'te. Senin o hiç zat diýmedin ha? Nuri Rizayevich Kemrayev. Oňa hiç zat diýmezsen onu kim tölemeli bu 5 mi näçe ýyllap o taýda islen nomerlerini oňalak eden işlerini edip ýörler. Kimin hasabyny edilýär bol? Hökümetiň pullem ol. Näçin soraňlar? Ol bir mesele. Ondan sen şol Oğuz Kent'e öz garnaşyňam sallyňa. Götaçan protokolşyk. Ha? Kim ol? Atayev Rahman. Oğuz Kent'in orunmasary, ýa-ni başlygynyň orunmasary. Oňa da hiç ol bir topur bir nalaje deýinleri bar, çekelen bolup ýörler. Men ben prokuraturan emwedan işgärleri. Nirden şu maglumat gidipdir, suratlary kim berdi? Ol adamlary sen beýtirip çekeläp ýörmäň. Siz şotada odala ol sizi ondan çekinip ýördüňiz. Dogry dämi? Götaçandan gorkýadyňyz baryňyz. Sebäbi ol Serdar Sıçan gaptannaky adam ýekece söz sizin bagtyňyz söz ýedi. Innem siz ondan pul alyp şol hakyky günäli adamyň ýerine başga adamlary çekeläp ýördiňiz. Ol işiňiz näme? Hem pul alýan, ondan siz ýanky Götaçandan näme tapawydyňyz bar? Emwede onuň men bir prokuraturaň işgärleri, men size aýdýan, bir edýän işiňiz bolýarmy şu edýän işiňiz sizin? Şol nalaje deýinlikden başlanýar hemmedat maşgala ýykylýar. Ol ýanky bir Götaçanyň ýende bir söýgülsi bar, pijikürçisi. Onu Aşgabatda saklap ýördi, ol bir topar salon açdy oňa. Ondan bir nämede ýanky näme gidýär, bir Moskwa gidýär, o taýda da jaý alyp berýär, bir topar salon açyp berýär. Na Moskwa baranda şol söýüşip beren ýeri şol. Ene şol bolşu da şol adamyň nähili bir Raşit Meredow oturtylky şu meseleler nähili bolup bilýär döwletiň içinde. Döwletiň sütüniň biriniň içine näde bolup bilýär şu zatlar. Serdar Sıçak sen özüň şolary meňzeşe, a sen edeň soň edýär bular. Ha? Balyk kellerinden çürüýär. Siz edýäňiz ony. Siz edýäňiz üçin şolarym şey diýerler. Indi muň ýanky bir Götaçanyň bir gyzy bar, Merjenlip. Ony şol Misekov Serdar diýilen ogluna durmuşa çykardy. O da bir gomprak samsol. Ol şol Türk firmalar bilen işledi, NATO diýilen firma bilen, beýlekler bilen işleşip ýör. Ondan muň wara, ondan alan maşinlaryny täzeden satyp ýör bir Götaçanyň. Ha? Sagatlaryny 100 000 dolarlyk sagatlaryny satan bolup ýör. İçmenem gowur ya. İçýär da onuň tapan zadynyň gurlap otyr. Şu näme biljek bolsaňyz şoňusyny bilemeli. 50 gram gow içirip çyk şu taýda sen şu nirede şowun bolan bolsaň bütün Türkmenistany belli. Hatta sen şol bay aňyrda şu Kamazdan şol Tatarstandan bir Avrus diýilen maşin mi satan alınıp şeýtirip getirildi diýdi bolul hakykatda şol Sıçaga näme bar peşkeş hökmüne berilendigini aýdýar mugutuna. Ene sizin daş töwereňiz şu. Sizin daşyňyzda adamlar o Merjen diýilen bir özü işleýän ýeri Neşe Kanon Bank. O nirde o bir jaý, bir satyn alýar, o penthouse'da satýar. Innem aljyrap sen bu jaýlaryny satyp uradyň. Dogry dämi? Götaçan. Indi götüňe gyssyk düşdi sen. Ha? 2,5 milyondan satyp ýörsiň sen ýanky penthouse'laňy. Sereden adamlar oňala jaý her kimde ýok ol aňyrda. Ol gaptalyňdaky Joran Maryanky, Götaçan, o Joran Maryanyňdaky bir nemede ataylaky Alina. Ol näde özüni bar ol. Hojoýyn nälerini öýtmedi, ýurduň eýesidirini öýtmedi ol. Ol ataylaky eden işleri, işlerini goýup islemeden kowdurup ýören adam. Sizin eden etdiliňiz şu zatlaryň hemmesi şondan gelýär. Indi ýene de bir mesele bärde
gödöňüne gelýärdi. Şu ýanky beýne göt açan bar. Muňa gapdanna esasy şoň puluny, şu kazanan puluny eýleski beýleki onuň jaý alyp, ýende daşar ýurtlardan bir topar bir biznes açmaga ne şoň şopry İsa diýilen oglan. Asly bagyrly bolmaly. Ene şol İsa diýilen oglan şoňa şu gulluk edip berşol. Onuň indi şol İsa diýilen oglan bir ýöne koýur şopyr nädip otak düşdi diýseňiz, nämen düşünýärin? Türkmenistanyň Germaniýadaky wekilhanasynda Berdimurat diýilen oglan bar. Recep Berdimurat diýilen ýigit bar. Biz tanyş oňu bilen. Awa Berdimurat sen şol onuň ýanky Hanadar Aga Hanamyň maşgalasy tuba. Inen biziň çeşmelerimden gelen habar şoda. Sen şol esasy tuba bilen sen ol hramyga çykypsyňmy 5-6 ýyl mundan ozal, 7 ýyl mundan ozal. Sen bir çykypsyň-da muny işe ýerleşdiripsiň. Siz özüňiz işläp, siz garyb adam däle. Senem tuba. Senem Berdimurat. Indi siz o taýda ýurdun içine her ýerek öz diýen adamyňyzy salyp şeýtirip ýurdu näme ýykma niýetiňiz barmy? Maşgala galmadaýyn ýurdun içinde. Şol aýallar ýöneligine şeýtirip ikinji aýal, dördünji aýal bolup gelýänler şolar. Egerde maşgala instituty ýykylmasa ýurdun içinde bir tarapa türme, bir tarafa da şoňana bir topar özüne bir şnir edinýär bolar. Siýasy şnirler edinýärler-de şolaň üstünden şeýtirip pul bilen hökmürawanlyk berýärler-de onuň isleýän edibermeli ol adamlar. Şoň üçin gelýärler. A siziň gyzlaňyz şeýtseler halajakmy ödüňiz? Siz näme üçin onu edýäňiz? Öz islegi boýunça edýän adam ol bir aýry. Aýona nalaş durmuşa salynan soň edilenni ol başga bir zatdyr. Ol gelişikli adam däl, size gerekli adam däl ýöne şol men size de şol aýtdygym bir bilinmeýänler öýtmeýän şu zatlar indi millet size hemmeňizi bilet. Şu nirde näme etseňiz milletin, halkyň şondan habar bar. Halkyňa meni degnatyna degdiňiz. Halk getirer bu habary. Bizem aýdar şonu ýüzüňize. Sıçak saňa aýdýan şonu. Sen beýnamyslyga salyp şeýtir bir wada aýyrmadyň aýyn, dogry dämi? Ana aňyrda üstüňden gül uradlar we dessin aýyrdyň. Ýende bir täzeligem duýduraýyn, şol inni bir wagt işden aýrylan Muhammedow Hojaogly, Hoca Muhammed diýerlermi? Gara şol Şitrovkaly Tolik Taňryoglyň insi vice-premier bolan. Bir wagt işden aýrylyp, inni ol nähilem bolsa bular bilen guda da onu ýende işe getirmek çolar. Bilemek ýa-bi Hramov peseräkmi? Näme ýaşa ynam ýokmy daşdy wer ona? Ýöne şol adamam ýene-de gelmeli. Diýmek siz şol hökmürawanlygy dogun garnaşlaryňyza daýanyp ýende şol güýçlendirme niýetiňiz barda saçak söýleme. Ýöne halk känçildemýär bu zatlara. Ne görýärmi? Şu wagt ömrüňde bar, sen hiç ýatsaň tursaň kelläge gelmejek mesele aýkary şey. Şoňalak bir şu zatlaňysa açylar diýip ýetýär. Tebäň millet inne çydamýar bu zatlara. Habar ýetirip dur. Senem nalaçy ýagdaýda şol adamlary aýyrdyň. Ýene daýyrmaly boldyň. Ýöne sen hakda de bilýäs saça. Entek wagt gelene. Onuň aýdar. Ýöne millete baryňyz ýyly siz jogap bermeli boldyňyz. Sebäbi halkyň haky bar. Народ имеет право. Салам, hörmetli vatandaşlar, здравствуйте, дорогие туркменистанцы. 15 октября на саммите в Казахстане голожопому начальнику протокольного отдела Туркменистана все-таки сказали «пшёл вон». Так как, когда Сердар Сычак появился
И в окружении этого человека он заметил, что есть такие интересные улыбки в их сторону. И после этого этот самый Сердар Мухаммед Дурдыев был уволен с работы за аморальное поведение. Срочно прилетел его родственник Алтыев Даулеткельди из Сеула. Он работает там. Уже 5 лет назад там он женился на кореянке, он там живет, у него бизнес. Деньги, которые зарабатывает Мухаммед Дурдыев, они уходят туда, так, и там же есть фирмы, открываются бизнес-проекты на эти же деньги. Так вот, этот человек приехал и стал спасать его. По сообщениям источников, деньги предлагались всем, начиная сверху. От Храмова и до Рашида Мередова и КГБ, МВД, прокуратура вокруг. Потому что он был не просто отстранен, а был уволен. Тут же пострадала и его супруга, которая говорила, ну вот он такой вот весь, ему, ну что, если его любят женщины, и она преподавала в ТГУ, и ее тоже, по свидетельству наших источников, тоже уволили с работы. Была еще вторая супруга у этого человека, насколько известно, из Кавказского региона. С 4 детьми она уехала. И еще несколько жен и прочих они остались любовницы. Но эта трагедия постигла эту семью из-за того, что этот человек потерял голову. Он решил, что так не нужно жить. И поэтому Рашид Мередов прилетел и быстренько постарался выправить ситуацию. Я тут же хочу обратиться к Рашиду Мередову. Ты помнишь, я там устроил скандал, публичный скандал прямо на улице. Там в машинах сидят все эти руководители, и он, после того, как я сказал о его работниках, о том, что творится в его ведомстве, он стал отчитывать там всех, вплоть до замначальника МНБ. И всех пригласил и отчитывал, и кричал, кто меня уберет? Тебя убрали бы. Тебя убрали бы, и все равно уберут. Но убрали бы уже в этом году. Потому что вместо тебя 2 персоны. Один из них это Хаджиев, а другой это начальник протокольного отдела. Так вот, начальника протокольного отдела его убрали с работы, а почему-то руководитель личной охраны Мередов, он остался. Хотя все они делали вместе, и в отелях, и везде, и блудили. Источником заработка у них обоих было одно и то. Это 2 самых приближенных человека к президенту. Начальник охраны и начальник протокольного отдела. И 5 минут беседы, которые выкупают бизнесмены, стоят $300 000. 5, 10 или час, они говорят, неважно, но эти деньги все равно получают между собой на равных долях вот эти 2 человека. Значит, одного убрали, а другой пока остался. Будем разбираться дальше. Теперь мы не понимаем, каким образом этот человек был уволен. Однако директор Огускента Нуры Ризаевич Хемраев, он свободно работает. И самое важное, его заместителем является родственник этого Голожопова, Атаев Рахман. Это он покрывал все его блудливые вот эти вот походы по всем этажам этого Огускента. Он продолжает работать. Теперь давайте поговорим все-таки, он же не один, у него уже ведь дочка, старшая дочка вышла замуж за Мисекова Сердара. Он работал в турецких компаниях. Так вот, Мисекова Мерджен, она работает во Внешэкономбанке. И довольно эффективно работает, потому что основное ее занятие это скупает недвижимость, квартира, пентхаус и так далее. Так вот, в продолжении о семье уже дочери этого Голожопова, так,
Но вот муж Мерджан, вот этот вот Мисеков Сердар, он такой любитель похвалиться. Он может напиться, сказать, рассказывать те вещи, которые, предположим, он слышал от Мухаммеда Дурдыева. То есть он показывает свою значимость, что он обладает сведениями на правительственном уровне. Кстати, заложил и то, что вот эта вот автомашина Аурус, которая якобы была проплачена КАМАЗ-центром, а Туркменистан купил. А на самом деле эта машина была якобы подарена. Вот такой вот словоохотливый у него зять есть. Есть среди его предпочтений женщины, которые были, значит, в этих связях с ним. Одну из них вы знаете, она там грозится отомстить. Он себе позволял содержать любовниц не только здесь. Вот у него была одна педикюрщица, молодая такая, 24 года. Вот. Она, значит, вот была здесь, работала, здесь ей центр сделали, несколько центров таких вот. А потом она переехала в Москву, он ей взял квартиру, салоны и так далее. То есть парень жил на широкую ногу. Конечно, если у человека есть такие деньги, у него обязательно должен быть такой свой шнырь, холоп. В данном случае это вот такой есть Иса, его шофер. Вот он его деньгами и занимался. Вся недвижимость, которую покупал вот этот вот голожопый протокольчик за границей, она все время оформлялась на имя Исы, вот его шофера. Вот. Я не пойму, почему он вмешался в это дело или изображал такую преданность. Вот этого Ису на работу устроили тоже работники МИДа. Есть такой посол Туркменистана в Германии Бердымурат. Мы с ним неплохо знакомы были. Вот. Так вот, этот Бердымурат и жена бывшего посла в России Халназара Агаханова, Туба. Вот они подсуетились и попросили, значит, Храмова, чтобы он пристроил этого Ису. И вот таким образом Иса попал в окружение Мухаммеда Дурдыева, когда он был еще в МИДе, когда он работал в Министерстве иностранных дел, до того, как стал. И вот эти годы все время рядом с ним этот человек, так. Теперь по поводу вот этого отеля хотел я продолжить. Вот там вот идут, вот шерстят людей, кто чего узнал. А вы что, не знаете, что ли? Зачем вы сейчас отрываетесь на тех людях? Я обращаюсь к сотрудникам спецслужб. А что вы отрываетесь на тех? У сильного всегда бессильно виноват, что ли? Чего вы там дергаете людей? Вы же знаете, кто это все делал? Кто позволял? Я же назвал. Там заместитель Огускента, там есть его люди. Чего вы бедолаг таскаете? Это нужно уже вами заниматься. Как вы фактически зарабатываете на том теперь. Вот смотрите, вчера вы были с ним в прекрасных отношениях. Вы просто ласкались к нему, потому что он был ближайший к телу вот этого засранца. А сегодня вы с него берете деньги за то, чтобы не сажать тех виновных, а сажать каких-то людей, которые слышать ничего не слышали, видеть ничего не видели. Это для вас, сотрудники МНБ, прокуратуры и МВД. Я не понимаю, Туба, тебе зачем это было? Вы же, в принципе, неплохо жили, и у вас нормальное состояние. Еще сына пристроила к нему на посылках. Зачем тебе это? Потом, зачем ты лезешь в политику это? Ну да, ты, может быть, знаешь Храмова. Зачем тебе это? Ты не удивляйся. Мне абсолютно все равно. Любой человек, который укрепляет или работает на эту диктатуру, он мой враг. И вы видите только собственную жизнь. И ты, Бердымурат, и ты, Иса, и ты, Туба, вы видите только себя.
Вы не видите, как людей грабят, как отнимают, что делают с бизнесом. Вы нормально пристроились, но вам этого мало. Вы хотите, чтобы еще разрастались вот эти вот корни по всему Туркменистану. Но за это нужно отвечать. Кстати, еще одна проблема кадровой политики. Это то, что увядает старшее поколение. Мы слышали, что себя очень плохо чувствует Храмов. Так? И теперь вы, этот засранец, Сердар Засранец, намерен вернуть бывшего вице-премьера Мухаммедова Ходжоулы. Это брат Хитровского Толика Тангракули. Видите, теперь родственные окружения формируются вокруг следующего так называемого президента. Я хочу обратиться к Сердар Засранцу. Ты сразу не хотел убирать его. Ты думал, что если ты сразу его уберешь, то внешнее окружение твое будут считать, что я могу сказать, и это влияет на внутреннюю политику, на кадровую политику в государстве. Но ты же попал в еще худшую историю. В Казахстане там уже смеялись над тобой, потому что ты таскал с собой Голожопова. Вот эти вот ехидные улыбки там вокруг, которые были, они же тебя подтолкнули к этому. Конечно, женщины у нас самые обездоленные. Они вынуждены приноравливаться. Кого-то из них это устраивает, это молодость, может быть. Но есть люди, которым просто некуда деваться. И этим пользуются такие люди, как вы, как ты сам, как твои племянники, как те, которых ты одариваешь возможностями. Это ты создаешь такую систему. Но эта система от этого только быстрее гниет. И вы обязательно будете отвечать за эти действия, которые вы сами же и порождаете. Потому что народ имеет право. Халкın hakkı var. Adam yolu, adat yolu, aklına değil.